Lebapda geçen hepdäniň aýagynda turan weýrançylykly güýçli şemaldan soňra welaýatyň käbir etraplarynda we owa ýerlerinde heniz elektrik tok we aragatnaşyk üpjünçiligi ýola goýulmady. Tebigy harasatyň netijelerini aradan aýyrmakda merkezi we ýerli häkimiýetlerden hemaýatyň berilmeýän pursady sebitde guruluş garytlarynyň bahalary tas 2 iste gymmatlady. Ýerli ilat güýçli şemalyň jaýlary bilen birlikde ekin meýdanlaryna hem ziýan ýetirendigine aýdýar. 19 martda akşam turan güýçli şemal Lebabyň administrativ merkezi Türkmenabadda we käbir sebitlerinde köp sany binalara, şol sanda ýaşaýyş jaýlaryna zeper ýetirdi. YouTube saytynda peýda bolan videolarda güýçli ýeliň bir jaýyň tutuş üçegini goparýan pursatlaryny görmek bolýar. Gitti. Güýçli şemal wagty Türkmenabadyň bir tarap Türkmenistan köçesinden hereket edýän awtoulygyň sürüjüsi tarapyndan düşürilen ýene bir videoda ýol kenarynda ul zeper ýeten jaýlary we ýolagçynyň aljyranlyk bilen ýakynlaryna daşary çykmazlygy tawsyryan pursatlaryny sinete bolýar. Сейчас я взяла трубку. Папа говорит, помоги. Ýatladyp geçdik bir ýyl töweregi mundan ozal 2020-nji ýylyň 27-nji aprelinde Lebapda we Mar welaýatlarynda turan tupan köp sany ady mitkilerini we weýrançylyga sebäp bolupdy. Azatlyň habarçysy bu gezek hem güýçli şemal barada häkimiýetleriň duýduruş bermändigini we şol sebäpli Lebap ýaşaýjylar üçin Tebigy hadisanyň garaşylmadyk ýagdaýda bolandygyny habar berdi. Şol wagt köpler köçelerde diýip habarçy belledi. Pidalar barada tasdiklanan habar gowuşmady. Şol bir wagtda Tebigdäki habarçylarymyz bu gezek weýrançylyk bolmasa da Türkmenabadyň köp etraplarynda we welaýat owa ýerlerinde elektrik togunyň, suwuň we gazyň kesilendigini habar berdiler. Bularyň üpjünçiligi Türkmenabadda şenbe güni ýerden dikeldilse-de welaýatyň çärji etrabynyň Gyzylyap, Gutlyýew, Talhanbazyr daýhan birleşiklerinde elektrik togu we aragatnaşyk heniz hem ýola goýulmady. Habarçymyzyň sözlerine görä Türkmenabadda we welaýatyň beýlik sebitlerinde geçen ýyl tupandan ejir çeken köp sany öý heniz hem dikeldilmändi. Sebäbi köplerde munuň üçin teriste ýok. Ýerli ilat geçen ýylda hem bolýaly, häzir häkimiýetleriň ýeten ziýanyň netijelerini aradan aýyrmaga kömek bermeýändigini aýdýar. Azatlyk radiosu bular barada Lebabyň welaýat we etrap häkimliklerinden kommentariýa alyp bilmedi. Bu arlykda şemalyň ýetiren weýrançylygynyň arasynda Lebapda guruluş garytlarynyň bahalary bir güniň dowamında tas 2 isse ýokarlandy. Şemal sebäpli köpleriň jaýlaryna zeper etdi, üçekleri gopdy. Mundan soň sebitde bir halta sementiň bahasy 100 manatdan 190 manada, 4 metrlik şifer 290 manatdan iň pesi 650 manada çelini ýokarlandy. Şiferiň aşagyna ýazylýan 6 metrlik agyş taktalarda ozal 300 manat bolan bolsa, häzir olar 700 manatdan satylýar. Häkimiýetlerden entek kömek ýok diýip çärji etrabynyň ýaşaýjylarynyň biri 20-nji martda habarçymyza gurrun berdi. Ol güýçli şemalyň Lebabyň käbir etraplaryndaky ekin meýdanlaryny hem zaýalandygyny, daýhanlaryň bu ýyl hasyl almakdan umydyny kesendiklerini hem belledi. Türkmen häkimiýetleri geçen anyny turan güýçli şemal barada häzir çelini dymyşlygy saklaýarlar. Bu barada 19 martda geçirilen ministrler kabinetiniň mejlisinde de hiç zat aýdylmady. 20 martda hem efire berilen Watan habarlar gepleşiginde esasy üns prezident Gurbanuly Berdimuhammedowyň ýazgy bag ekmek mewsümine badalga berendigine gönükdirilir. Mundan bir gün öň ýurdun gündogur sebitine gelen weýrançylykly şemal barada kelam agyz söz aýdylmady. Galy berse-de Türkmen häkimiýetleri şu wagtda çelini geçen ýyldaky aprel tupanynyň pidalary we weýrançylygy barada hem hiç zat habar bermediler we ejir çekenlere hiç ýyl kömek etmediler. Bellemeli ýeri Türkmen häkimiýetleriniň şol wagtky hereketligi daşary ýurtlardaky türkmenleriň prezident Gurbanuly Berdimuhammedowyň wezipesinden çekilmegini talap edip hökümete garşy protest şäherlerine başlamagyna sebäp bolupdy.